Türkiye häkimetleriniň ýerden ýene bir talaby Türkmenistanyň raýatlarynyň daşary ýurt pasportlarynyň möhletine degişli boldy. Türk migrasiýa gullugy Türkmenistanyň raýatlaryna pasportyň möhleti geçen bolsa, ýaşamak üçin wagtlaýyn ruhsaty bermekden ýüdürýär. Türkmenistanyň baş konsullugynyň türkmen raýatlarynyň pasportlarynyň möhletini uzaltmak barada beren resmi belgesinde hata alınmaýar. Azatlyň Türkiýedäki habarçylary we Türkmen Helsinki fondy Türkiýanyň pasportlarynyň möhleti uzaldylan türkmenlere ýurtda bolmak üçin wagtlaýyn ruhsaty bermekden ýüdürýänligini habar berýär. Wagtlaýyn ýaşamak üçin zerur ruhsatnamany almak üçin indi täze pasportyň bolmagy talap edilýär. Resmi namalarymı migrasiýa gullugynyň milleti türkmen bolan işgäri kabul etdi. Ol mundan beýlek pasportymyň güýjüni ýitiren hasaplanýandygyny we Türkiýede kabul edilmeýändigini, onuň bilen ýaşamak üçin ygtyýarnamamy uzaltmagyň mümkin däldigini aýtdy. Indi men Türkmenistana gitmeli, ol ýerde täze pasport almaly. Diňe şondan soň täze pasport bilen ýaşamak üçin ruhsat alyp bilerin. Resmi namalaryň dolu bukçasyny doldurmak üçin maňa bir ay wagt berildi. Aslynda bu ýaşamak üçin ruhsaty uzaltmakdan ýüze öwrilendigini aňladýar. Dip 30 martda Kumkapı vilayet migrasiýa bölümine baran türkmen raýaty adynyň agdalmazlygy şerti bilen azatlyga gurrun berdi. Azatlyň habarçylary Türkmenistanyň raýatlarynyň möhleti geçen ýöne türkmen konsullugynda pasportlarynyň möhletiniň uzaldylanlygy barada möhür bastyran türkmen raýatlarynyň bir näçesiň soňky günlerde ýaşamak üçin ruhsatnamany uzaltmak goýunça ýüzlenmeleriniň ret edilenligini habar berdiler. İnsan hukuklaryny goraýjy Türkmen Helsinki fondunyň habaryna görä 29 martda ma'lum bolan bu täze talap bilen baglanşykly Istanbulyň Esenyurt we Fatih etraplarynyň migrasiýa bölümlerini ýütutan türkmenleriň arzalary ret edilipdir. Häzirki bu täze talaplar barada resmi bildiriş bolmady. Türkmenistanyň diplomatik wekilhanalary koronavirus pandemiýasy wagtynda watanyna seýahat etmek mümkinçiligini ýitiren raýatlaryň pasportlaryny täzelemek meselesini çözmek üçin 2022-nji ýylda Türkiýedäki türkmen raýatlarynyň pasportlaryna möhletini uzaltmak barada bellik goýup başlapdy. Bu aralykda türkmen raýatlaryna möhleti geçen türkmen pasportlarynda konsulluk belgesi esasında ýaşamak üçin ygtyýarnamany uzaltmagyň beýledilenligi baradaky habarlar sosial ulgamlarda hem peýda boldy. 30 martda TikTokda çykan habarlaryň birinde daşary ýurtlulara dokumentlere düzeltmäge ýardam berýän araçy agentligiň eýesi Emrah Vural ellerinde möhleti uzaldylan pasportly türkmen raýatlarynyň indi bu pasportlar esasında Türkiýede ýaşamak üçin ruhsat alyp bilmejekdiklerini habar berdi. Şeýle de ol ýaşamak üçin ygtyýarnamasynyň möhleti gutaryp barýan raýatlara iş wizatyny edilmek üçin gysgaly ýüz tutmak barada duýduruş etdi. Şeýlelikde biometrik pasportlarynyň möhleti geçen türkmen raýatlary indi Türkiýede ýaşamak üçin ruhsat almak mümkinçiligini doly ýitirip biler. Ýaşamak üçin wagtlaýyn ruhsaty daşary ýurtlularyň Türkiýede kanuny esasda galmak üçin zerur. Bu ruhsat her bir wagt aralygynda täzelenip durmaly. Migrasiýa gullugy ruhsatyň möhletini öz garaýyşyna görä kesgitleýär. Azatlyň Türkiýedäki habarçylarynyň maglumatlaryna görä soňky bir näçe aýda Türkmenistanyň raýatlaryna berilen ýaşamak üçin wagtlaýyn ruhsatyň möhleti epesli adaldy. Köplençol 6 aýdan geçmedi. Adam hukuklary boýunça Türkmen Helsinki fondy türkmen raýatlarynyň daşary ýurtlarda pasport almagyna degişli meselelerini onlar çelbäri çözülmeýän galyanlygyny, şol sanda hiç wagt biometrik pasporty bolmadyk raýatlaryň bardygyna önsü çeker. Türkmen Helsinki fondy müňlerçe adamyň ellerinde 1996-njy ýylda alynan köne pasportlaryň bardygyny, olaryň arasynda hatda TSSR-de berilen Sowet pasportlary bolan adamlaryň hem az däldigini belleýär. Adam hukuklary guramasy öz habarynda aslynda bu raýatlygy bolmadyk adamlar Türkmenistanyň Daşary işleri ministrligi häzirki ýagdaýa düşündürüş bermekden saklanýar diýip belleýär. Bu aralykda Türkiýede bir kanun galyan türkmen raýatlarynyň tutulmagy dowam etdirilýär. Emma deportasiýa merkezlerinde saklanýan ýa-da deportasiýa edilen türkmen raýatlary barada resmi maglumatlar çap edilmeýär. Azatlyň Türkiýedäki çeşmelerine görä deportasiýa merkezlerine düşen türkmen raýatlary şol ýerde bir näçe aýlap galýarlar. 2023-nji ýylyň 24-nji ýanwarynda ýigitlerimiz tutsak edildi. Bir näçe aý bäri Adanada Türkiýede bir kanun galyanlaryň saklanýan ýerinde bolýarlar. Olara boşadylmazlygynyň sebäbini aýtmaýarlar. Öňüm tutsak edilýärdi, emma 2 hepdeden soň boşadylýardy. Dip çeşmeleriň biri ýangy ýakynda azatlygy habar berdi. Bir kanun migrantlar odaram saklanýardy ýöne tutsak edilen türkmen raýatlary köplenç bir aý içinde wagtyň içinde boşadylýardy.
Türkmenistanyň raýatlarynyň Türkiýedäki ýagdaýy ýurtlaryň arasynda wiza rejiminiň girdilmeginden soň hatam çylsyrymlaşdy. 15 ýyllap türkmen raýatlary Türkiýe wizasyz baryp 30 güne çenli bolup bilýärdi. Şu sebäpden Türkiýe türkmen işçi migrantlarynyň barýan etaty ýurduna öwrülipdi. Türkiýe 2022-nji ýylyň sentýabr aýynda türkmen hökümetiniň haýyşy boýunça Türkmenistanyň raýatlary üçin wiza düzgünligi girdi. Türkiýanyň migrasiýa gullugynyň maglumatlaryna görä, şu ýylyň başynda ýurtda resmi hasap alynan türkmen raýatlarynyň sany 222 000 adam çemetiri. Garaşsyz çeşmelere görä Türkiýede bir kanun ýaşaýan türkmen migrantlarynyň sany mundan bir näçe köp.